Men Rahul. Men 40 ýaşymda. Umuman şu döwürde her adamyň durmuşyna garaşylmadyk özgörüşler bolup geçýär. Onu nämişin muňa minip aýlanan bolýan. Han bädine orra bol. Bar git. Eşdiňizmi? आज थम थम के हो रही बारिश आज थम Onu görüp bar zat ýadymdan çykdy. Dur. Aýtmak ýadymdan çykaýypdyr. Oň hakyky keşfi her suratdadyr. Ýöne ol keşfini üýtgedip gedýär. Композитор Химеш Рашамия. Ogurläplenok. Olal. Daýda. Nämişin ýerimden ulagy bermeýän? Özüňiz geldiňi. Aýdýanyň näme oglum? Sen özüňe miyeke gelmänsiň. Oy, Näme? Elin kessinmi? Ketemde näme? Men elimden geleni edernidim mi ederin? Ören füji. Diýsen füji. Daýda. Ýene ýatyryň. Ne saňa? Razyň durmuşyny gara tegmeliň peýda bolup başlandygyny düşünensiňiz diýip umyd edýän. Haramzada.